Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Ben jurnalist Allah Murat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 10-njy marty. Bugündeki gepleşigem söhbetdeşlik görnüşinde geçirýän söhbetdeşlige de Orsetde 2005-nji ýylda hasaba alynan watandaş adly Rus Türkmen dostluk jemgyýetiniň problemiyasının başlygy Maksat Bayramowy Sapar Muratowy çağırdım. Maksat ağa, hoş geldiňiz. Assalamu alaikum, hormatly Murat. Assalamu alaikum, hormatly vatandaşlar. Hormatly dinleyijiler. Geceňiz hayırlı bolsun. Öňe bilen maksat ağa şo nemeden başlaýsak, şu dek düň ýani Orsetdiň Kalmykstan Respublikasynyň paýtagty Elistada şol student aktivistimiz Mälik Allamradowyň işi boýunça suwt diňlenşige geçirildi. Şoňa da hem şol aýplanýanyň Gorow tarapyny, ýagny adwokat tarapyndan hem çykyş etdiňiz. Şol Mäligiň gorowçylarynyň biri hökmünde. Şo prosese gatnaşyňyza da gaýtgaçyk görgürüň beräýsäňiz, sebäbi siz Moskwadan uçup barmaly boldyňyz. Umuman şo taýdaky studentleriň bir ýagdaýy bilen tanışyk gaýdantyňyz, men bilişim boýunça şo universitetdäki studentler bilen duguşyk geçiripdiňiz. Umuman şo Türkmenistanyň studentleriň şo taýdaky bir ýagdaýy nähilini, eklenç ýagdaýy, ondan universitetiň öz ýol başçylary bilen duguşmak başardymy? Şolar nähil garaýar? Nebi äderki bizim Türkmenistanyň studentlerimiň şu kynçylyk çekýän döwrün ýagdaýyna, mysal üçin Hutanam ine Türkmenistanyň banklarynyň üstü bilen daşary ýurda häzir $50 köp geçirip bolanok aýda şu enatalar öz puluny geçirjek bolsa da oň ujundan hem ýanky ýygym diýip bir zat alkalyalar tutum diýip $13 ýaly olam $37 bolýar. $37 da şu gün Orsetde ýaşamak mümkin näl bol sen student bolýar, başga kim bol. Ine şu ýagdaýlaryň özüne umuman şu universitetiň ýol başçylary hem ýa-da aýdaly Orsetdiň öz resmiýleri nähil garaýar. Orsetde şu gün müňlerçe türkmenli ýaşlar bilim alyp ber. Olaram şolary ýaly kynçylyk bilen ýüzüýid bolupdy. Şu soňky wakalar bilen baglanşdyryp şu arada bir pikiriň gaýtsaňyz da. Başlamada ýadyma düşýäňiz fevral aýynda 23-ne mi 24-üne biz Zoom kanal çıkardık. Поддержку Mälik berdi, Allah muradı. Şonu men aýtdym, men programmam boýunça Orsetde gitmäge Moskwa sebäbi Türkiýede yabancı inostranstlar ýa-da Türkçe yabancı arkadaşlar mümkinçiligi yok. Koronavirusdan vaktsini Türklerde aşı yapmak için. Sebäbi olaryň polojeniýasy Türkiýede kynçylyk var, köp medisinski rabotnikler hem de ýaşullara da ýetenok baka vaktsina. Şoň üçin men 23-ne Moskwaga geldim. 24-üne de men birinçide 23-üne men Valeri Georgievich Achitsov'un jaýlangyny jaýlamaga bardym. Bizim Türkmen vatandaşlarymyzy gördüm. İň soňky ýoly Akittik Valeri Georgievich jaýladyk. Trikuruska kladbişinde. Soňra 24-üne men vaksinasiýa etdim. Mälik bilen gürleşip bir taýýarlyk başladyk. Birinçidene Mälik berdi maňa правозащитник, öyle местный правозащитник Badbayev diýip Valeriy Antonovich bilen gürleşip tanışıp programı yaptık. Dedim yardımcı bolsaňyz bize aýdyň haýty gaýtynça gelmeli, Nirde institut rekonstruksiýa edip ýol haritini çözüp biletler alıp Mälik'e de habar berip Mälik men aýyň 10-ndan barýan. Birinciden kendinden haýyş var, instituta var, karakteristik almak üçin. Hem de taňa hem de Şöhraty Rahimov Özbekistanyň građan ýöne milleti täjik. Građansygy Özbekistan građany. Gürleşip olar gittiler, soňra maňa jaň etdiler, aýtdyk, bekläp otyr. Men dedim onu beklemek zaman almaly, sebäbi zamanymyz az tayin etmeli. Maňa telefon ver dedim. Ondan bilen Asya diýip
yoldaşı işgari var международный diyelim. Oğlum Afrikanı söyledik. Orça bu bile. Ona can ettik. Nedir? Ben Toşnay'dayın adını. Ödüm interesine bir adı var. Asen değil. Aha. Bu halkara gatnaşyklary boýunça Oyuncu öyle o. yol başy teken şu üniversitet. Yol var. Ona can ettim. Aytdım şeyli. Birinci dedi biz sizden ofitsialny hat itleyet dedi. Kim itleyet dedi? Prorektor şu hat itleyet ofitsialny. Men dedim bu обращение bana hat yazmağa gerek yok dedi. Bu studentler bilýäňiz. Судья процессе gatnaşa. Sizem öýet karakteristikaňy dedim. Bir günni çözdük. Eline alırlar, oğlanlar bana iyi verdi. Okudum hem bu karakteri, o da karakteristikada hem de Şührad'ın mühendisini soradılar hem de Melik Durdin mühendisini sorap karakterini tayindiler. O karakterini tayin olup ben dedim inni oğlanlar ikinciden dedim şoğun ayın 11'ine proses oldu. Okudu olyanın Hova bolyak dedi. Onun için документ arda yazmalı rektorun anına. Прошу меня во время судебного процесса разрешить отсутствие на занятии. Sebebi уважение olmalı. Muallimlere niye rakitten hava? Bu sebep boşaltmak bu arada. Boşaltma hava. Onam gürleştik. Onam o da tayindiler. Yazdılar da dedim tayin oldu. Ben baramda hemmemiz bile duşup yukarı başlıklarının. Şimdi men özüm näme tayin etdim? Kanun boýunça судебный процессе gatnaşmak için участником процесса diýerler. Обязательно должен быть юрист. Юридическое образование. Onda men öyle diploma aldım. O ne diýenler oğlanları da MGU imeni Mahtum Kulu Местный государственный университет TGU diploma aldım. Kopyasını ettim. Yanına da spravkam yoktu. 1996 yılda men zaoçta oturdum da okudum. O zamanda da ortaya gelende hükmen diplomu подтверждение etmeli Ministерство образования. O подтверждением yoktu. Yanına da başka diploma aldım. Akademi Gosslужбы. Şu tadı yazdılar. На основании чего я поступил в Академию Госслужбы 2009 yıl. Okulu bitirendim. Onu tayinledim hemmetini. Barıp uçtum yolla da advokat samalyotta gördüm. Çağrı. Kuliyi tanıyan. O tanıyan. Onun görleşi o. Ben yine bir radayden Çağrı Kuliyev'im Türkiye varana Kakımrat Kadırov'la da yardımcı olacak oldu. Kömek edecek oldu. Oğlum olmadı. Onun ben haberdim. Ben dedim niye rakparım? Prosese o dedim. Sen nereden? Türkiye'den gelen. Yok dedim Türkiye'den gelin dedim. Bile vardık. Oturduk bardık. Studentlerle atölye gürleştik. Ondan olmadı hatta Valeri Anatolius bizim yanımıza geldi. Onunla tanıştık. Programını çözdük de onun dedik şu biz instituda varız. Ayın 10'unda abiyetten sonra instituda vardık. Rektörün yanına zannetken, prorektörün yanına olam yokken onun adiyala vardık. Şu tayda şu asenle gürleşip dedik böyle şeyli bir geldik. Onun dedi başlıkları yok. Ertesi yerden gelseniz bu olur. Polyadim perit proces bir yerden vardı. İyiden turduk bardık advokatla. Prorektörün gürleştik. Asen vardı. Yanında da prorektörün bir yardımcı sovetniği vardı. Başında bir такой разговор, друг другу знать, кто мы, представились, показали удостоверение, görkezdik, vizit kartı verdik. Çağrı da удостоверениесini görkezdi. Ayttık, düşündürdük. O da bir yer dedi. Yönü dedi, sizin maksadınız ne? Ne için geldiniz dedi. Birinciden dedim, bizim studentimiz. İkinci dedim, общество her zaman 15 yıl öz общество boyunca haber verdi. Çağrı da öz граждан Российской Федерации deyip düşündürdük. Onlar dedi, a вы гражданин Türkmenistan'ı dedi. Ben o двойное гражданство dedi de. Şunun için dedim, иностранный гражданин oldu. Onu ben düşünen dedi, yok ben yanımda bir переводчик. Siz şu Rus Türkmen Dostluk Cemiyeti'nin adından vekil hükmüne vardınız da şeyle mi? Hava vardı, hava. Ondan gürleşemizde
köp zat ben ödüm удивительно был и было приятно. Оказывается, институт hemmeti kopya dokumentleri bize verdiler. İnstitut, Institut derli üniversitet näme maksada? üniversitet başından bu kıyınçılık başlandan son şoňundan başlap hat ýadýarlar. Konsulu Garayev hemme kopya dokumentleri bize verdiler. Näme etdiler? Näme benim большое спасибо. Çok sağ olun diyelim. Biz bilem yoktu diyelim. Bu işleri yapýan. Näme hil hat ýazypdyrlar? Näme jip ýüzlenipdirler olar? Konsulda. Birinci hat pul boýunça Evet, Türkmenistan studenti orşa da beni ýazyp türkmençe terjime. Bolýa şol ýa-ki şol student ýaşlaň Türkmenistandan pul alyp bilmeýänligi bilen Owo. ýyşyryklar bar. Hem ýazan hatlarına jogap beren o. Konsulluk jogap. Yo, diňe bir haýyş edipdirler. Bize formada näli student okaýa, какой основе dip hat berýärler de bularym jogap berýärler, список. Kim на договорной основе, кто бесплатно учится. Но сам иң önemli, иң важный вопрос 1200 studentlarda inostançı 685 mi 687 50% Türkmenler. O da üniversitet bir tanak var. Başka yok uçemni zavediyen. 50%. Ýa-ki Elistan'ın döwlet üniversitetinde 1200 töweregi student ýaşlar okuýar, şoňam 700 de bolaý 680-den gowragy Türkmenistanda ýaşlar. Şeýlem? 50%. Awudan 50%-den bolar. O. Ondan şu okamazdan bize verdiler kopyanı oturup okuduk ya anladın ben dedim извините dedim мы не думали что вы такую şunları iş edirdiniz dedim. Sağ olun dedim bizim oda okuvçunun. İkinci dönem diye Umuman onda men diýjek bolýan zadım şol ýa-ki üniversitetiň ýol başçylary näile bolsa şo Türkmenistanyň studentleriniň aladasyny edip şolaryň çekýän maliýe kynçylygynyň aladasyny edip konsulluga ýü tutupdyrlar bir näçe çegedek şeýlem. Ondanam doğru. Ondanam hiç ýyl jogap almandyr. Doğru. İkinciden deydi onlar uçuğunu sovet geçirttiler. Uçuğunu sovette de bizim studentlerin için şu kıyınçılık oyuncu 1.500.000 ruble pul vıcilad ediptirler. Şu yıldan meri kömek etmek için. Общежитие tölemek hem de stipendiye alıp vermek için. Kanatta da bir kömek. Üniversitetin öz büdjetinden şeýlemi? Büdjetinden, государственный büdjetinden. Döwletiň büdjetinden şu Türkmenistanda studentleriň ýa-ki kynçylygyna 1.200.000 töweregi rubl görnüşinde pul kömek berýär. Bizim dedik, bizim kömek eder dedik, häzir fond açacak ortaýetde. Новый Türkmeni dip fond açacak bolýar, şo fondun üstüne bize kömek eder. Benim düşündük. Soňra okamada yeni bir problema çıktı. O problema bizim vatandaşlarımız näle kıyınçılık görýär medisina döwründe. Yaran oklar o oğlancık diýdiňiz düýnemin o dinleňizde öleni aňada jaýladyr. Jaýlan berim hat ýadýarlar. Bu jaýladyk соответствии с мусульманскими обычаями. Habar berýär institut, konsulstva. Ondan hem habar yok. Sonra bir hat var. Men ağlayacak oldum. Çınma diyenle. Kaharın ediyenle yine kömür etmiyorum. Yine näme diyen ilk onkada problema var diyenle. Также информирую, что уже имеется 5 случаев, 2 из них в 19-20 году, отказа от своих детей. Перинатальный центр город Ильцы гражданок Туркменистана, являющихся студентскими вузами. Данная ситуация вызывает тревогу и большую обеспокоенность. Türkmençe aýtsak, şo taýda üniversitetiň ýol başçylary aýdýar, şo üniversitetde okuyan student Türkmenistanda student ýaş gyzlar öz kynçylyklary sebäpli öz dogrun çağlaryndan ýüde gürüpdirler. Olar ýaly wakada 5 tane waka bolan 2019-2020 şeýlemi şo ýyllarda. Doğru. Ýöne familiýadan aýdan nokta habar berýär. Yine de pasoysa ignor. Hiç de Jaňa medan oklar, Toran oklar kim nämedin. Onun o yeni bir zat diýjek bolan bir oglanjyk yaran nokty. Onun yadıp hatları yadıp oglanjyk Türkmenistanyň iyi berýärler. Yaran o da тяжелый болезнь öldüm diagnozu.
Ona da Volgograd'ın üstünden Tatarstan'ın üstünden onun iyi veriyorlar. Yine de hat yazdım konsulu. Hayiş edip. Şimdi akademik deyip şu Türkmenistan'da şu O Türkmenistan o. O akademik. Türkmenistan'ın O. konsolosluğuna yardım edipdir mi? O. Onu bilemok yönü bana yazarlarda oğlan Toram'da Okam'da aittir gidiptir oğlanca öğrendim. Toramadım onu çınamaydı. İnni ne mi bu protest boyunca Adinoş'un boyunca da taklanlarda oğlanları prolektör ödü politsiya geliyor. Gürleşe. Yönü burada diyecek olan prolektörün pozisiyası da o da doğru. Sebebi ne mi diye? Oğlanlar siz okuğa geldiniz. Okumaya. Biz size haber verir. Biz size kömürü mü çekiyor? Yönü proteste giden bizden sormalıken ruhsat değerli haber vermeliken. Biz haberle olsa onu size doğru yollarını aydadık. O da doğru. Onu şu konflikt boyunca da prolektörün kahırı gelip gülleşenle meğerim sonra üstüme batıyorlar deyip uğraşa dediler deyip sonra yok. Sonra gülleştik benim meğerim prolektörün yanına işgallerin yanına meğerlik dedim. Birinciden yaşlı dedim. İkinciden bu iş bollu. Senem dedim adamçılık görüvot yet kömür etmedi başka iş. Baksan deyip sormalı izvinения просить etmeli dedim. Ben ödüm rekomendavat ettim. Yönü son окончание разговора hemimiz bir yola çıktık. Yeni toradım. Biz bu hatları hem ya da sizin tarafında судебный prosese katlaşacak olur mu? Onu dedi şey dedim dedi. Biz politika girecek ya sebebi yeter bir yerun. Biz institut yalık. Защищать edecek olur suda. Onun kamusu verdi. Bizim institutumuzun hem kvotasına ayrılırlar değil. Türkmen'e sebebi 35 Wood'dan 36. 37. 7. reytingde bu vuza ayrıptırlar. Ayrıptı spisikte bu vuza ne ayranladı okuyucular dine öğüt puluna gelip okumaya iyiydi var. Büdjet yok. Onun için Şimdi bunlar umuman ben diyecek olayanım. Yani bunlar üniversitetin yol başçıları miting geçirilmene karşı değerli yönü in olmanını bize duydurmalı kendileri diye da. Bir de doğruydu, doğru yollanaydı. O ne alemata duydurmalı. Üniversitetin. İkinci tarafım inni eğer bunlar suda katnaşıp, yani üniversitetin yol başçıları suda varıp da edip bu işlere koşulup verseler onu yani konsolluğun ya ilcihanan gaharını getirir. Onun bulan Türkmenistan'ın gelen studentlerin sağında teatir eder deyip ve onun üniversitetin hem büdjetem yani gelen studentlerin sağında bağlı. Olurum yani komersiye satında şu ne mi işleyerler da bilişime göre. Doğru. Onların sondan çekiniyendirler. Buradan ondan konflikte girsek Türkmenistan'ın hükümetiyle konflikte girsek onların göy vermeseler bir de gelen yani bir de hukuka açacak yaşlar göy vermeseler bizim yağdayımız kıyın olur deyip onların o tarafında da seyrediyor da. Onlara da belli bir derecede düşündüğüm oluyor da. Yine de proyekte Türkmenistan'ı 2019 yılı barıktır. Kaspiyski Summit'te sonra Medya'dan yanına varıp ne için bizim üniversitemiz PİS'ten ayrıldınız deyip bütçetten. Olan bolya çözülür bu zaman için hiç de çözülmez. Yani spesifik diyanınız da şu üniversiteti haysi spesifikten yine ben kendi düşünmedim. Министерство образования Туркменистана рекомендованный список, где могут дети обучаться на бюджетной основе. В том числе. Бюджетная основа da okutam, бюджетная основа okutam. Hem de kommersiye основа okutam. Şu 30 yaş vuda ecelerin kalkında para geçirmeye izin veriyor. Düşünük. Şu tayda yani şu üniversitetin yaşlarının yani studentlerinin Türkmenistan'dan pul alıp bilmeyenlerinin sebebi şol yürüyüşe bir yani sanav düzülüptür. Türkmenistan'ın Daşarı İşler Ministerliği'ne şu sanava girilen üniversitelerin studentlerine yeterlik derecede pul geçirip oluyor. Eğer şu sanava şu üniversiteye tanınmadık olsa onu şununla bilmeyen studentlere pul geçirip olan yani minimum derecede oluyor. Şeyle oluyor şey. Ona bunların özlerini teyit eden şu sanava saldırma uçunum ala dediler şeyle mi? Doğru. Yine de bir hayiş oldu men öz tarafından studentlerini duşmağı için.
Olar dedi koronavirüs boyunca iyiydi yok yönü aktivistler toplantılar dedi. Ben dedim o yönü çağrı kuliyon dedim Maksat Bayramıç. Yine de bir problema düşer dedim. Tevavi kim studiyatını bu katnaşan oldu hem de institutu problemi olur. Tevavi biz общественная российская organizatsiya dedim tanıyarlar bir yerde bir ona da problema yapma dedim. Beni bolya dedim. Yığınamalı yönü sizden hayiş şu prosesten sonra ne hali geçirin rezultat boyunca siz haber vermeli üyediniz geçirin dedi adamları düşündürün dedi. Yan aygan yarı bir iş bir protest yapacak ortamı ya da bir neyme выступление yapacak ortamı biz bilen her zaman sovet istedim da yola çıkarttım. Onun biz oturduk sonra onun abiyetten sonra suda gittik. Birinci de birinci bilen akilniyeme gatnaşypdyň. Şu özi oğudan şöhrat ýepir özi oğudan suwudyna gatnaşyp. Öňünden men aýtdym aýyň näçesinde aýyň 7-sinde mi 6-sında men konsulluğa gittim Özbekistan. Onlara da haber verdim. Aýtdym biz barýar. Ta onun taňry ýakdan siziň studentiniz biziň studentimiz ýardymjy boldy. Kamerada ýöne biz onamyza şişad ederdik diýip. O proseste men участник olmadım. Men просто был присутствующий. Участник был. Ýöne şonam biziň ýanky mäligiň adwokaty çağragada çarkulyp şol özi oğudan borap çykyş etdi şeýlemi adwokat ýokmy? Doğru, onu da advokat ýalyp order alıp çıkış etti, защищали etti. Bu arada hem de elimde постановление var, kopyasını aldım. Bunun постановление kopyasını alandır o da originalım üretmeli. Şunla ne diye? Правоохранительные органы hem eden задержание hem de yanlış. Bırcıtı правильно yok, doğrusu yok. Ama o da 18-nji fevralda şol miting çäretinde ýa-ni ýekelikde geçirildi. Şo taýda şo ýerli polisiýa işgärleriniň şu iki oğlanı saklamagy bütünlüğü kanuna karşı. Şo taýda hiç şolaryň özleriniň alyp başynda hiç ýeli kanuny hereket ýok diýip karar çykardy. Hem de polisiýanyň представители bu odada судебный prosesde gatnaşmady. Bizim böyle очень üzüldüm. Bolmasa şo şikayetçi bolup yerli polisiýa çykyş etdi-de. Onu şolardan hem hiç ýeli wekil barmady şeýlemi? Birinci hiç kim barmady wekili. Hem de biz saat 16:40'da da ikinci prosesimiz başlanýa. Sudya da Eminov gitti, gelmedi. Bizim o oğlancalığı alırdık. Bizim emeğimiz ikinci prosesi var. İkinci proseste men как участник имел право выступать, замечания делать, заявлять, ходатайствовать. Şu proseste Melik durdu hem de advokatımız doğru yolu çıkış edip onun beni hem de Valeri Anatolievич'den torumunu bizim hem ayçak dağıtını aýtdym. Ýöne aňada da bir konflikt oldu militsiýerleriň sebäbi. Milisiýa hem de bu protokollu hem de Melik'in protokoluna näme ýa-da şu miting biz kamerada simat etdi. O ne doğru sebäbi o videonu Melik'in odatdan telefondan aldı. Onun açıklığını hem de polisiýski buna hiç представитель cevap vermedi. Sonra men çıkış etimde de yine çıkış etimde aýtdym. Sudya da dedim biz dokumentleri şunu informasiýalyk institutdan berýär, приобщать etmek için завет edeniz eğer biz institutu doğru goýmagy islemzok. Ýöne şunu okan. Hemmetini okudy, dinledi, ona da atmeýat gözüne etdi. Для того, чтобы в дальнейшем принимать решения. Sonra 2 saatdan soň судья çıktı, geldi de aýtdy, дело, которое было возбуждено, постановление, грубо говоря, производство дела административного нарушения является прекратить из-за того, что нет состава преступления. Kodeks administrasyonu bildirilen administrativ kanun bolmak boýunça bildirilen aýplama ýesatsız, şoň üçin suç şonu ýesatsız diýip tapam, meýligi aklap şeýdip karar çykardy.
О, Бялевым соруyor. Maksat varmış ama штраф yok. Yok değil. Какой штраф dedi. Вообще прекращено. Öyle dedim. Bu çıkamada da dedim судебный o da bizim tarafımızda oldu. El çarpmak gerek yok. Spokojno. Son çıkamada. Son spokojno çıktık. Hem dedim милиционера da savol dedim. Извините, dedim, если что-то не так. Вы как представитель органов, наоборот, bizim oğlanlarımız yanına varmalı, kömek etmeli, problemaları sormalı. Ben dedim ki başka yurtlarda suisit var dedim studentlarda. Bir yerde de adamlar pul olman, ecet kakatı pul olman, adam öz içine girip себя уходит и потом может всякое сделать. Поэтому вы должны и общаться, мы готовы помогать dedim. Onu bir hayiş etti bizim ministersiyonun hat yazın общество dedim. Ne işleri olsa biz kömek eder, kontrol eder dedi. Участковый da yetenek dedim. Problemi yok. Yönü burada da şu prosesi hem de o правозащитниктер hem de televizyon, radyodan adamlar gazet var. O da onun görüşecek oğlum. Statya çıkanını. Ова, ine. Во имя справедливости deyip çıktı. O da korrespondenttan geldi. Onun запись etti полностью. Стайда bir var. С несправедливостью либо сотрудничают, либо сражаются ядано. Bu lozunglar. Onların hemmetine удивлены. Первый раз и вы победили, говорит, у нас много споров идут, много обжалований идет. Были все... aktivistlerin yerli habarçıların sizin şu sud prosesinde sizin üstün çıkmanıda bir gen görmek bilen kabul edipdirler da. Bunlar öňe men eşdişim boýunça şotayda yerli opozitsionerler şular ýaly ýekelipde piket geçirenlerine jogap garşylyga çekilen gedekleri bolupdyrlar da. Gaýty şolar aýplapdyrlar kanun boýunça. Hatta yerli aktivistler hem ýöne gaýta meýaligi şo sud aklapdyr da. Şolar üçin gen görüp şuňy kabul eden bolmaly. Nädäbi gaýta yerli ortaýyň öz aktivistleriniň tutulanlary bar, ýa-ni administrativ jeda berilenleri bar da, şo ýekelipde piket geçirenlikler üçin. Olara da düşünüp bolýar. Nädäbi Olan öýlerine sud jeda berýär, emma daşary ýurtly bir studentem, Türkmenistan studentem sud aklap goýberýär, şey dip sen günäsiz diýip. Onların bu niyem öz rolikleri çıkarıptır. Bizim interview alanımızda akşam iyiden sudan çıkandan sonra. Niyemada YouTube kanallarım var iken. Onlar айтtılar, давайте вместе дружить, вместе общаться, вместе, как говорится, взаимодействовать. Benim bolýadım, обязательно большое спасибо. Ertesi iyiden biz yine projektörün yanına vardık. Projektör diyor ki asel var iken Tanrı yakatını kopyanı verdik bizim protokolum. Bu normal dostlukta kaldık da savolun aytdım böyle hizmete gayttık. Niştada maksadağız bir soru jokladım ma. Şol ene sizin şu 2005-nji ýyl ene aýdalyp 15 ýyl mundan odal şol orsiýetde resmi ýagdaýda hata balynan bir jemgyýetiňe da bolan watandaş adly Rus Türkmen dostluk jemgyýeti diýilip atlandyrylýar. Şu jemgyýetiň oýnap biljek uly rolu bar da şu taýda umumyň Türkmenistanyň ýaşlarynyň bolsun ýa Türkmenistanyň raýatlarynyň hukuklaryny goramak meselesinde, şolaryň aladasyny etmek meselesinde. Indi şu gurda näme hildatlar edip biler şu Rus Türkmen dostluk jemgyýeti. Aýdalynda biz häzir ýakyn wagtlarda şol Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky ilçihanalary we ortaýetde bolsun ýa Ýewropa ýurtlaryna bolsun, Türkiýede bolsun. Şolar Türkmenistanyň raýatlaryna täze pasport berenoklar. Öýler hem Türkmenistanyň migrasiýa boýunça baradaky kanunyň 29-njy maddasyna görä Türkmenistanyň konsullukları we ilçihanalary hökmen Türkmenistanyň daşary ýurtlarda ýaşaýan raýatlarynyň pasportlaryny täzeläp bermeli. Borçly şoňa. Bular näme diýär? Bular wagtlaýynça 6 aýlyk möhlet bilen işlik diýip bir zat bar, bir spraka berýärler. Kağıt berýärler-de şoňa täzende Türkmenistana gaýdyp barmagy ruhsat berýärler. Olam deportasiýon kağıt diýilip atlandyrylýar da. Bar berýän zatlar şol. Bolmasa näme näzesinde görkezýän Türkmenistanyň ortaýetdäki ilçihanasynyň saýtyna ine şu taýda görseňiz Türkmenistanyň ilçihanasy Russiýa Federasiýasyny Moskwa diýip ýalyda. Ene şuň konsulluk hyzmatlary diýilen bölümine şu hamala ilçihana pasport berýärmişin. Ne şu taýda orçça ýazylygda şu taýda pasport, обмен pasporta diýip bir zat bar, şu taýda şu berin. Pasport. Görýär. Pasporty çalışmak bilen meşgul, ýani şu ilçihana.
Ine milli pasportlar çalışyp berýär, diýip aýdýarlar, özlerem ýalan söýleýär. Näme üçin? Şol milli pasportyň çalışjak bolup barsaň, sana Türkmenistana git diýerler. Ýa-da Astrahanda yerleşen konsulluk var, Türkmenistan konsullugy Russiýa Federasiýasy Astrahan diýip ýazylyna görüşüňiz. Şoňa men konsulluk hyzmatlary diýen bölümine girýän bolyn, şu taýda da ýazylygy, ine abmen pasport. Şu taýda da Türkmenistanyň diýe daşary ortaýatda ýaşaýan raýatlarynyň pasportlaryny biz çalışyp berýär diýip ýalan söýleýärler. Saýtda bir zat ýazylygy, edýän işlerim başga zat. Indi men diýjek bolýan zatym, bizim käbir aktivistler bilen bilelikde şu ilçehanalary suwda çekmeklik gödäwini tutýar. Näme üçin? Sebäbi Türkmenistanyň şu ilçehanalary Türkmenistanyň bir kanunyny bozýarlar, ikinciden Türkmen Orsiýet hökümeti ara diplomatik gatnaşyklar hyzmatlary baradaky alalaşygyň düzgünlerini bozýarlar. Sebäbi şu alalaşyga görä de Orsiýetde ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlaryna şular pasportlaryny täzeläp bermeli. Ýa-da Türk hökümeti ara diplomatik gatnaşyklary baradaky ýörüýti alalaşyk bar. Şoňam düzgünli bolup otyr Türkmenistanyň Orsiýetde Türkiýedäki ilçehanalary hem konsullugy. Şoň üçin şularyny biz ýa-da suwut jogap karşylygyna çekdik. Biz şulara kompensasiýa töletmek barada talap edip bilýär, hem şundan beýlek şolaryň öz borçlaryny ýerine ýetirip Türkmenistanyň raýatlaryna pasport bermekligi bir ýola goýjak bolýar. Indi Orsiýetiň içinde siziň jemgyýetiňiz, şo Rus Türkmen dostluk jemgyýetiňiz şurada bir zatlar edip bilermi? Şu Türkmenistanyň ilçehanasyna hem konsullugyna basyş görkezmekde. Hem Orsiýetiň daşary işler ministrligine ýüz tutmakda. Orsiýetiň daşary işler ministrligi şu zatlara gödäwçilik edýän idara bolupdyr. Onuň üçin Türkmenistanyň ilçehanasyndan öz etmeli borçlaryny etdirjek bolup talap edýän. Şolurdan ähli işler görkezip bilersiň. Indi şu işi bir ýola goýjak. Özümem men pasportum bar, Türkmenistan pasport. Men onam özüm pasportum barıp bir edat täze zagraniçny pasport uçurda goýjak bolup bu bolmasa men suwda berjek. Ýok men. Kim onu başka vatandaşlarım oňalyk mert oglanlar ýa gyýdar bar bolsa biz olara kömek eder. O birinciden, ikinciden informirer edecek bolýar. Bütün hökümetleriň o da Министерство иностранных дел, Генеральная прокуратура, администрация президента. И hem şu prosesler boyunca onların bilýärler, görýärler. Hem de buların näme maksady var? Olar diýerler. Sizin öz hökümetiňiz var. Siz aňary gidip öz talaplaryňyzy haýyş edip alın diýär. Biz ortaýatda oturup ýa-da Türkiýede oturup YouTube kanaly çykyş edip hiç sat bolmaz. Benim olara düşündüğüm, bizim maksadım aňaryk barym. Türkiýede hem legalizasiýa başlandy, sertifikat almak başlandy, indi vaksinasiýa. Pasy beren ok. Bilen berdi, aňada Türkiýanyň kanun boýunça bilen ýöne biz berdi suwda berjek bolýar, prokuratura bar. Uголовное дело возбудить edip, trебует etjek bolýar. Biz hakymyz bar. Şonu etip görkezjek, hem de ortaýda diýär başga hökümetlerde Türkmenistanyň hökümeti, prezidenti Berdimuhamedov ýanyna oturan haram radalar Türkmenistany bize barmagy itlenmekdir. Her problemi çıkarıp barmagy diýip. Hem de näme diýär? Kimin güýji, parasy bar, o da itlete gitsin Türkmenistana. Kim aňarda galdy? Bize Türkmenistana barmady. Şoň üçin bu işi ýola goýar. Ýokmy? Dogrudan bular näme diýär? Daşary ýurtda galan şular ýa dokumentlerini täzelep bilmän galan watandaşlarymyza bir ekiden oklar. Howa gatnaşyk ýoly goýan oklar. Ikinji tarapdan ellerine dokumenti bolmady. 5000 şäşe astanovmyşy, Awa men birazjyk pauza basmaly boldum. Maksat bayramçyň aktyklary näme etdiler. Otoga gelip birazjyk päsel berdiler. Awa ýene dowam etdirýär. Indi şo taýda ýanky ýerden başlasam diýänler, şol birinjiden adydım Türkmenistanyň häkimetleri daşary ýurtda galan, dokumentsiz galan wizalary gutoran, pasportlaryny möhletini gutoran raýatlaryna bir ekiden oklar ýurdu. Ikinciden hem pasportlaryny täzelep berjek bolan oklar. Hiç il dokumentlerini şular ýaly bir alady eden oklarda. Indi şu mesele gaty ýanky aýdyşyňy diýäli, gaty bir ýeti mesele, ondan indi size häzir ortaýatdan başlasaňyz şuny. Özüňiz hem ýanky şol öz eliňizde de pasportyňyz hem möhlet ýadyr gutoran bolsa, siz odal bilen arda berip bilýäňiz.
Yani side koşulacak adamlar tapılar diye pikir ediyen başka da tesisler var ortiyetten. Beýleki bir tarapdan hem Türkiýede de şol urda arda verecekler var. Şu Türkiýedäki Türkmenistanyň ilçehanalaryny hem konsulluklaryny suwda çekmek barada. Indi şu işleri biz häzir Tamam. hakykatdan hem ýola goýup bilsek, biz şu işe jurnalistler hem çekmeli pikir edýän, hem halkara jemgyýetçiligini hem habardar etmeli. Şu bol häzirki şu ýola goýuljak prosesi ünsi çekmek üçin. Şu taýda hakykatdan hem Türkmenistanyň hökümeti hem Türkmenistanyň şu daşary ýurtlardaky ilçehanalary, konsulluklary götük ýagdaýda konsulluk hyzmatlary baradaky halkara konvensiýasyny düzgünleri bozup oturýar da. Ana şuňam diktator rejimiň bir diýdim zor siýasatynyň bir görnüşi. Ene şol urda eger siziň jemgyýetiňiz ýa-ni türkmen, rus türkmen dostluk jemgyýetiňiz şol urda birazjyk bir inisiatiwa görkezip hem beýleki Türkmenistanyň raýatlaryny bir jewetleşdirip bilseňiz da, ýani tedem çekip bir gaty ullokan iş edip bilerdiňiz da. Indi ýene bir mesele bar. Ýa-ni daşary ýurtlarda şular ýaly hukuklary kemsedilip ejir çekýän başga da raýatlar bar. Edil häzirki wagt Rozgelli, Çöliýew ýa-ni Orady wagtlanlar ýa-ni aktivistimiz Şeremetew aeroportuna oturdy bolan. Indi şolam migrasiýa gullugy tarapyndan kabul edilipdir. 3 aýlyk möhletliň wagtlaýynça diýip gurrun çykdy. Şol dogrymy? Şoň bilen meşgullanýarmy sizem? Men habarym var. Men edem o zatdy migrasiýony slujbadan pograniçniklerden jaň etdiler. Menim diýdim kanun boýunça Türkiýede dokumentlary biz öňürdik diýdim dokumentlaryny. Biziň o zat kömegi bilen. Ýöne diýdim ikinciden o zat diýdim adamlar itlemete de biz Rusiýan kanun bozmak itlemdi. Ýöne mümkinçilik bar, oda biz kömek etmeli. Pravazachitler kömek etdi. Men häzir şuňky ýangy habary bar, häzir zamany olar näme diýär? Häzir saklap otyrdyr. Indi dokumentler aformit edip o adamlar Rozgelliň çykarmaly. Ýöne bu zamany çenni häzir aeroportda oturýar. Edil häzirki wagam aeroportda oturýar, şeýlemi? Aeroportda o. Indi näme çekolar? Şu 3 aýyň içinde men näme habar aldım da şu aýyň içinde Aýdyber. Indi şu 3 aýyň içinde ortaýdan hökümeti karar çıkarmaly. Ya da politimigrant ya da gumanitarny näme ubежище. Ya politubежище ya da gumanitarny ubежище almaly. Ya syýasy boskunlyk kabul etmeli ya da gumanitar esasda gumanitar boskunlyk kabul etmeli. Şonu ettiler, onu galar. Ýöne men nädem ýeni bir zat düşündirdim. Häzir dışarı çıkarsa haýyş etdim. Karaçy çeketi maşgalatyň ýanynda gönderdiler. Aňyda uçurda goýsunlar. O zamana çyny suwtlar gerek bolsa aňyda suwt geçirin ýa-da bärde gerek bolsa ýöne maşgalatyň ýanynda goýbersinler. Onu men haýyş etdim. Ýöne olaň şol boskunlar lager diýip bir zady bar da migrasiýa gullugy häzir şonu wagtlaýynça kabul etse de şonu ortaýyň territoriýasyna kabul eden ýagdaýynda da käbir halatlarda ony şular ýaly boskunlar lagerinde saklaýarlar da käbir halatlarda. Onuň şolar ýaly ýagdaý bolup bilermi? Olan bolup biler. Ýöne men näme haýyş etdim? Ýene aýtjak bolan Allah murat maşgalatyň ýany o maksady maşgala bilen birleşmäge üçin geldi. O şoň üçin. Bu durumda. Belki onom näme işi uğruna bolaýat da häzir kanun hukuk goraýjy organlar nemeler hem insan hukuklaryny goraýjy guramalar häzir bu bilen meşgullanýarlar. O bilişime görä ýene bir katan adwokatlar hem Rozgelliň işi bilen meşgullanýarlar. Şoň üçin häzir birazjyk garaşyk göreliň. Ýöne men Rozgelle şol ýanky orada haýyşym edil häzirki ýagdaýda şol synaw möhleti bilen kabul edilýän döwründe özüni bir teresa alıp barsa edýän çykyşlaryna da ünserse gaty gowalar. Birinciden şu dini terminleri ulanmasa gaty gowalar. Orada men sana ýüzlerini aýtjakladym şol. İkinciden hem çar tarapy ýa-ni öz syýasy eginleşleňe hapatyp gadyp hüjüm edip şu wagt öz-özüňi maskar etme. Şonu ulanjak bolýan bardyr käbirin seni gepleşige çagyryp sana seni kuş görüp it kuş gören ýaly edip
Eýleňe tagyňa çepiňe kuşgurjak bolýanlar bardyr, kuşgur diýen bardyr, üýür diýen bardyr, onu şonu etmejek bol. Täbi sen şey etmek bilen häzir özüň abraýdan düşersiň, sen özüňe ondan syýasy bozgundyňam tuğ dedi bilmeýän. Sen ýöne bir kişem gelene syýasy eginleşleňe hüjüm edip oturan bir näme bolýar, bir şey raýaly özüň tanadarsyň da. Onun şoň üçin birazjyk terapia hereket etdiýjek bolýan. Orad meňe haýşym şol. Bolmasa häzir sen ýagdaýyňdan hyýanatçylykly peýdalanyp özüne bir ýa-ni öz gara wagtlar üçin gulanjak bolýanlar bardyr seni. Özleri utuk kazanmak üçin sen abraň ýere çalyp. Ana men maslahatyma şo orada şunu gepleşik dinleýän bolsa şu häzirrak bol diýjek bolýan. Esasy hanam şu ina geljek 3 aýyň dowamynda sen syna möhletinde bolýan. Sen akwalyň şoň dowamyna çödülýär da. Orunda eme maksada gelen gurrunlaryň üçin çok sag bol. Sen häzirki istediňem yerleşýän ýeriňiz birazjyk şagal şu bol yer bolan üçin ýagdaýyňyz düşünýän bir giden agtyklaryň atçasy bolup oturan. Meni bir ýyl o Türkiýede bolum, görmediler. Tamam, täzeyle gelende yine tekrar Türkiýe'ye gittim. Şunun İristar'dan gelemde küçük aktım diye. Ha, yeni geldin mi? Ato inşallah deyip. Oranda men gepleşilere yine bir gedeki atlydaýyn. Bu gedeki gepleşige watandaş atly Rus Türkmen dostluk jemgyýetiniň правлениýasynyň ýol başçysy Maksat Bayram Saparmuradov gatnaşdy. Gepleşigem jurnalist Allamrat Rahimfat bardy. Ünserip dinleýäňiz üçin köp sag bolun. Sağ olun.